Men şün bir meselede gülleşip geçecek bolýan siz bilen. O meselede soňky döwürler daşary ýurtlarda biziň raýatlarymyz, türkmenistanlylarymyz öz konstitusiýon hukuklaryny talap edip, şo piket diýe demonstrasiýa we mitinglara çykyp başladylar. Olam dini siýasatlaşdyrma ýaly bir meseledir. Din siýasalaşdyrmak bir günadyr. Hormatly adamlar. Musulmanlykda, İslamda, Türkmen halkyma da ve bütün İslam dinine uyun halklara diýen. Men bu dünýäniň eýsi.